Indi häzir men şäs oýnuň şertini aýdyp bereýin. Häzir men size gidilýän ýerleri açjak yzyňyza. Park, tam, ne знаю, Berkarar, magazin, dogry dälmi? Potom, şäs я тебе объясню щас. Мы щас за спиной вам повесим места посещения. Это может быть кинотеатр, парк, да? Э, каждому повесим. А потом я буду задавать вопросы по одному, а вы просто отвечаете все. Больше ничего не надо. Тихо. Не смеемся, комментарии не говорим. Не смеемся, комментарии не говорим. Хорошо? Тихо. Все? Тихо. Держи. Görkezme şu daýylara şeýdip dur, bolýa? Идем дальше. Тихо, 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 тихо. Не смотрим назад. Не смотрим назад, это будет нечестно. Не смотрим. Извини. Идем дальше. Gürlemeli däl. Тихо, тихо, не смей. Только, только без комментариев, хорошо? Bolýa? Hemmäňize şol bir sorag berýän. Agajan, dostum, sen şu gidilýän ýere hepdede näçe gezek gidýäň? Просто фантазию говоришь и все. Iki. Давай, сколько раз в неделю ты ходишь в это место? Два. Şu gidilýän ýere näçe gezek hepdede gidýäň? Bir. Aý Allam. Družişe, şu gidýän ýere näçe gezek hepdede gidýäň? Dört. Dört. Хорошо. Хорошо. Sen şu ýere gideňde kimi alyp gidýäň? Atlaryny aýdaý. Rustamy. Molodec. Rustam alyp gidýär. Ýanyna Rustam bilen gidýäň, hä? Toba estagfurallah. Idem дальше. Идем дальше. Маришка, сестренка, когда ты, кого ты туда с собой забираешь? Не надо смотреть. Я тоже Рустам беру. Rustam, a ty ýetişýäň-ow. Bar ýerik gidip, idem дальше. Sen Mähri jigim, şu ýerik gidende kimi alyp gidýäň? Kursdaşymy? Kim ady? Jennedi. Kim Jennet? Barmy bärde Jennet? Hany? Gelneje eşitdiň dämi? Degişýän. Azim, sen şu ýerik gideňde kimi alyp gidýäň ýanyň bilen? Atlaryny aýdyp gör, Babarabanu. Adyl Amin.